Yarından ayrılan 7 il ağlar, ilinden ayrılan ölünçe deyilipdir. Bu goşgy tetirler dürli siyasi sebäplerden ötürü il ulusundan ayrı düşen we yüreklerine watan joşgyny eýtilmeýän, ilimizin erkinligi uğruna görüşüp gelýän batyrga yigitlere ödürlenýär. Watana garşy watany gurşap duran qara bulut serpilýär, tümlügün elhenciň perdesi siýrilýär, eýmenjiň pisleriň heykeli todaýar, goçoklaryň haýkyrşy muny buşlaýar. Dostlar, el-ele gideýliň watana garşy, ol gülälikli maýsaly ile garşy. Gözel ýurdumyz ganlar bilen boýally, edilen halkyň haýkyrşy barha köpelli, besirini diýenliň sabry kemelli, aralyjylyk gazaby gözlerde duýully, bewetler aşallar gideýliň watana garşy, galkynýan yürekler ýöräliň watana garşy. Zalimler, eýmenjiler bugün titreýär, künnelenen esirler zynjyryny gyrýar, jansyz şugulçy pisler diňleýär, eli ýaragly garawul maslyga garaşýar, azatlygy uğrallar, gel gideýliň watana garşy, uğurbelet ýarallar ýöräliň watana garşy. Ene toprak gözden bagır ýaşyn döküp dur, il uğruna baş goşallara seslenip dur, diýär, wah, munça watan aýralygy yetmezmi, erkinlik oduň ıssysy bizi çoýmazmy, il derdine gaýnan janlar gideýliň watana garşy, yürekleri yaraly dostlar ýöräliň watana garşy. Öýlermedin bamyna baýguşlar gonýar, baglarmyzda bilbiller del gargalar uçýar, toprağa buğday ýerine ganlar sepilýär, çokça gargalar depemizden aýlanýar. Gaýratly dostlar, gel gideýliň watana garşy, gaýdusyz mertler ýöräliň watana garşy. Pis zalimyň gollaryny üzmeli, eli bagly il gamnalyň gyrmaly, gelmişeň beren aşyn ýüzüne serpmeli, erkin ýaşanlar ejizligi bewsmeli, azatlygy susan goçoklar gideýliň watana garşy, huzurly namusly begler ýöräliň watana garşy. Zalimlaryň haýbaty gamçysy bizi gorkutmaz, ýymryklarymyz ot ýalydyr, pisler jydamaz, gaplanly gurtly il ol şiir ýaşatmaz, azatlygyň bahary azykyşy küýsetmez, öjügen arslanlar gideýliň watana garşy, polatdek taplananlar ýöräliň watana garşy. Dogrulygy iýdarlap ýollar aşarys, ganymyň göwsini dilip geçeriz, pisleriň ýygyny ýok edip ýuwarys, ol kümmediň defesine baýdak dikeriz, gujýurly gaýratly begler gideýliň watana garşy, kahraman gerçekler ýöräliň watana garşy. Arne Guli, Arnaly, Suet, 16 fevral 2022 ýyl.